السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّا نذن طاعات عبادت لنذي salih amallarını Huday için oturşuqlarını ve muhabbetlerini ve duaya hayırlarını içer daşarla bilen muhabbetlerini beyik Allah Teala'nın rızayeti ve muhabbeti için atiyen adımlarını ve kadamlarını Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğini, dosyarını, kavmu xişini, enatağını, oğul iyiliğini, dünya ve ahir saadet günenmek, yüze aklık versin inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat edip, vatan emniyet, ağdı birlik, iman avri, halal ırskallan ayırmani, namarda var mehtaç etmesin inşallah. Hefte hefte giyceler kıyskalıp bariya, hava kızgın molup bariya, onu da dayavdurun. Hefteğin içinde bir yiyecede gerçi kıyın molyanna olsa fırsat edip, vakt koyup gözümüzün nuri Serdar-ı Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek gurrunları nimettir, fırsattır. Gelip hiç sat billep gitmesen de, hiç sat yadına sal gitmesen de, ya odal bilyen gurrunlarında olsa, bir ovadan feriştelerin şirket ettiyen meclisine, Hudayın dostlarının şirket ettiyen meclisine gelip nisip olmak da olukon saadettir. Ey mümin, Müslüman dost! Biz gerçi kıyın, hefte kıyınılacak da olsa, onunla da on bereketine, sogabına ve Hudayın rızayetine gözün tıkıp gelip dursan, kan yerlerde ödün bilyen yerlerinde ve haberin yok yerlerinden Huday Teala üstüne bereket yağdırıp duranlar mutmain var. Huday izzetini de arttırsın. Geleyliğin gözümüzün nuri Serdar-ı Alem Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek şirin gurrunlarına 55. yaşında Medine-i Münevverayetinin 2. yılı Bedir cengi savulşup bu kulli hemme gurrunlar tamam oldu. Bedir cengi de Hasanlı Ramazan ayıydı. Ramazan ayı tamam olup ve min ahsanil mevaqi' huvel eidüllezî vaka'a fi Şevval. Peygamberimiz 55. yaşında Medine-i Münevvere baranın 2. yılı evvelin bar İd-i Fitr okulan yılı. Ondan anırda arada tamam olanla bayram ayın başında İd-i Fitr okumayız mı? Şu okulmaymış. O da pek Allah'ın buyruğunda yokmuş.
Peygamberimiz 55-nji ýaşynda Bedir jeňi tamam bolýar. Musulmanlaryň bäfidine bolup Medine Munawwara baranyň 2-nji ýyly awwelin bar Eid Said Fitr okulýar. Ey hoşluk bilen bir de Bedir jeňi musulmanlar fetheden soňra amarana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi yawmil Eid an nalbasa ajwadu ma najidu. Sahabalarına aýdypdyr, Eidda, Eid Fitr, Eid Gurbanyna iň maşynyň gawsyny giýin diýipdir. Atyryňyz bolsa atyryňyň gawsyny çalyp baryň diýipdir. Özüňizde Eidga gaşyn barýa kaňyz Heywere jaýly sakinet bilen aram ýürüň, sangin mollan ýürüň diýipdir. Amarana an namşiya we aleyna sakinet wal waqar. Ve aleyna sakinet wal waqar. Jaýly aram biderek şuhy edip gülüşip biriň üstüne zyňşyp beýt gitmäň diýipdir. Edep bilen awadan egin maş bilen awadan atyr bilen çykyň, heywere sangin mollan çykyň diýipdir. Ajap hoşluk bolupdyr musulmanlardan çyryň. Bedir jeňi musulmanlar piruz bolandan soňra ham Bedir jeňiniň piruzlygy Ramazan aýda awvelin Eid Fitr musulmanlar Medine-i Munawwarada Rasulullah'ın mescidinden ne kadar soğabı kan namaz okuymak. Onu da Resulullah aytdyr mescidde okuymaýlyň. Medine'ň daşynda okuymalydyr. Musalla gaşyn çykmalydyr. Taşaryk gaşyn şäheriň daşynda okuýalyň diýipdir. Wa kana sallallahu aleyhi ve sellem yelbesu fil Eid ahsana thiyaba. Özde Resulullah jan egin maşlarynyň içine iň awadanny iň gelişikliň saýlap aýt güni fark berip geýýänmişdi. Nohum şowunny arada tutmak haram diýip elam etipdir. Aýt güni arada bolmaz diýipdir. Awvelin Eid Fitr okulan inden meýlep ta kıyamata çeli Eid günlerde arada tutmalar diýipdir. Hoşluk güni, gülüşmek güni diýipdir Resulullah jan. Nohum öýünden mübarek otagyndan çykypdyr. Ta Eidga barýança, Eid okuljak ýere barýança-da ýolda tekbir aýtyp gidipdir. Yetip gidipdir şu sünnet. Qurbanlykda gataýyp gelmişdik, döwrewnek eşteriýaly we Eid Fitrde ýuwaşaýt gelmişdik. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar we lillahil hamd. Resulullah janyň sünneti. Ýol boýuna aýtyp gitýänmişdik. Eid Fitrde de aýtyp gelmişdik, Eid Qurbanlykda da aýtyp gelmişdik. Eid Qurbanna gataýyp gelmişdik, Eid Fitrde içinden aýtyp gelmişdik. Hulasa azan tekbirde aýtdyrmany awwelin Eid Fitr Peygamberimiz 55-nji ýaşynda jenge Bedirden soňra awwelki okulypdyr da Eid Fitr. Emma jengden soňra gawqulagasyň Qur'an-ı Kerim'in metlepleri ve Resulullah janyň gurrunları musulman adamyň bilmeli gurrunlarynyň. Ta Bedir jengine çeli munafık diýen zat ýokmuş. Bolsa da bir gurruna girmendir. Munafık näme? İçinden bir tutuş ananak daşyndan musulman Qur'an okuýar, mescide barýar, Resulullah'ın ýanyna barýar, sahabalara gaçyşýar. Düp anana goýdy. Bedir jeňinden soňra şu köfelip başlapdy. Näme üçin? Görsele musulmanlaryň izzeti galyp barýar. Gawqulagasyň. Görsele musulmanlaryň güýji köfelip barýar. Kafir biz diýmäni gorkup Resulullah'ın ýanyna gelip iman kelimesini aýtýanmışlar. Yüreklerini dip ananmaýanmışlar. Şu köfelipdirini. Inni bir de bir Resulullah'a gaýgy da, bir de bir mızahymçylyk. Musulmanlaryň üýüşmeligine bular bar. Bizde musulman diýip Peygamberjan sahabalar bilen hususi oturşanyny giýip atýlar da. Odal kafirleň bir ýaglygy. Medine-i Munawwarada Yahudiler wa biladi bir ýagy. Bile bir kellagir, bile bir ıza, bile bir narahatçylyk. Inne münafıklar da döräpdir. Taşyndan bizde musulman la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip Peygamberimiň ýanyna gelip beripdirler. Aham Hud Qur'an-ı Kerim büyük Allah Taala'nın kelami Hudaý Taala aýaty beripdir. Munafıkları dünyada ve ahirette biýabry edip
Yöne Resulullah can qawqulağa seylin. Yöne Resulullah münafıqın birini öldürüpdür diýip hiç tarihte senetli we senetsiz gurrunde ýok. Nämeden çürüm? Eger Resulullah can münafıqlardy meselen öldürem bolsa, siz münafık diýip onu bitin Arap belki alem jahan keyf edip gurrun etjek. Oy bir öz ýarlaryny öldürüp bädip. Musulmanlaryň ýene fikrini harap etjekler. Ondan çürüm Hudaý Taala bir neçe adamlaryň münafıklygyny hakykatan belledipdir, atlaryny çeli. Onda da Resulullah can musulmanlar ýanyk şola bilen raftar edipdir. Şundan gyn näme Resulullah'a? Şundan olaqan ıza dämay. Bize dağışı ızalyň müňden mirbamay. Şu mesuliyetli de bizim başımızda bağmay. Yok, bir götürüp bilecek ki. Pres olacak. Pudur olacak adam. Götürüp bilecek ki adam. Gelip yanında yüzün gözlep gülüp durmalı. Men de Müslüman deyip senin şun kafirliğinden haberin olmalı. Oğrunça aytacak gurrunlarında haberdar olmalı. Emma Allah Teala ayet verdir o ham münafıklardan çüreyim. Hemmäňiz tagriben bilýän aýalaňyz. İnşallah bir wagt edeňizde şuň akşam ýa erti bir fursatda Qur'an-ı Kerim açyň. Qur'an-ı Kerim'in awwalky sefhesinden amma awwalin sefhesinde Sure-i Fatiha Alham Şerif var. İkinci sefhesinde Sure-i Bakara'nın evvelki 3-4 ayeti var. İkinci sefhesinde. Üçüncü sefhani açın, şu münafıklığın gurrunu var, Hudaý ayet diýipdir. Bir-iki ayetini teberrükana okuyacak, 4-5 aýaňda tefsirini aýtjak däl, fakat manasyny aýtjak, oham gurrun münafıklığın gurrununu koyup, ýygyny Resulullah'ın zindigi namasynyň ýygyny alyp gideýin. Olaň manasyny aýtman geçdime gelişjek däl. Eger tefsirine, şerhanyň gurrununa girsek de, Resulullah'ın gurrunundan çykmaly boljak. Ondan sonra Allah Teala ayeti verdir. Fakat 4-5 ayet teberrüken inşallah Qisqa suratını tercümehine edip verin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil âhir. وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِمْ مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. بيك الله تعالى كلامه. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Ey Resulullah, yanında bir topar adamlar var. Biz Allah'a ve kıyamada imanımız var deyip aytýarlar. Ve ma hum bimü'minin. Şolar iman getirenak yalandan aytýarlar deyipdir. Hud Allah'ın kelamı. Fakat manası tercümesini aytıp barýanha. Ve ma hum bimü'minin. Anana nakla yalandan aytýarlar. Yuhadi'un Allah'a vellezine amenu. Şolar hiyal edýärler, Hudaýy allaýam qadip. Ve musulmanlary allaýalym qadip. Hudaý näme diýär? Allah Taala näme diýär? Ve ma yahda'una illa anfusahum. Ol betbahtlar Hudaýy allap bilenaklar özlerini allaýarlar. Ve ma yahda'una illa anfusahum özlerini allaýarlar. Ve ma yash'urun. Olaň şuurlary ýok diýär Hudaý. وَمَا يَشْعُرُونَ Hudaý Taala aýtýar, şolaň şuurlary ýok. Bir şuur adam şolar diýär. Fehmleri ýok. Bitir kim aklı adam şolar. Ha biz Hudaýa kıyamada imanymyz bar diýip aýtýarlar. Olaň imanlary ýok diýipdir. Munafyk.
İyi, 3 ayan manalarını koyun giyeceğe kalacak. Yan kokuyan ayam 8. aya. Ama 13. aya. Kan ayalar şu evvelin sefili daha münafıkla vardı. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. Şu münafıklara aydanda oğrinçağı vakt Müslümanların arasında deha. Seninle iman getirdiğinde şolar aytiyalı inne münafıklığın alamatlarını aytıp duha Huday Teala. Şu münafıklara oğrinçağı yerde aydanda seninle imanı gir hakikat Müslüman bol diyende aydiyalar enu'minu kema amene sufaha. Şu samsık Müslümanlar yanık biz de iman getireylim mi? Müslümanlara samsık divayt diyenlerle. Münafıkın bir ulukon alameti Allah Teala diye. Huday nâme diye şolun cevabına yankın iyiydi. Ala innehum humus sufaha. Ey Müslümanlar kulağınız gerin. Gözünüz açsın, havasınız cemedin. Samsık şolun özleridir diyor. Huday Teala Müslümanların tarafından cevap veriyor. Huday Teala Müslümanların tarafından cevap veriyor. Huday Teala kalbinde imanı var adamların tarafından cevap veriyor. Fakat tercümesine edip durun. Enu'minu kema amene sufaha. Samsıklayanık, şu düşünsüz Müslümanlayanık, Müslüman molu ilmi diyeler. Ala innehum humus sufaha. Huday diye, şolun özü samsık diye. Walakin la ya'lamun. Alımları yok. Hudayını bilen akla. Bir şuur adamla. İyiydi. Ve izâ laqul-lezîne âmenû qâlû âmennâ. Şol yankı münafıklar Müslümanlara samsık deyip durdular. Şolar Müslümanların arasına gelirlerine qâlû âmennâ. Biz de Müslüman. Huday peygamber bilýär sawwa zat dip aytýarlar. Ve izâ halav ilâ şeyatînihim qâlû inna ma'akum. Emme şu münafıklar Yahudilerin arasına vararlarına biz siz bilen ne aytýarlar. Ve izâ laqul-lezîne âmenû qâlû âmennâ. Müslümanların arasına gelirlerine aytýarlar biz Müslümanlyk. Ve izâ halav ilâ şeyatînihim. Ol şeytan bolan Yahudilere halvet edellerine قالوا إنا معكم بذا سيزلن إنما نحن مستهزئون بذا مسلمانlar مسخره edip yalandan Müslüman diyerdik diyeler. Müslüman münafıklığın alameti. Huday nâme diye iyiydi. Yankı 14. aya. 15. aya nâme. Allahu yestehzi'u bihim. Huday olan maskaralarının cevabını verecektir. Allahu yestehzi'u bihim. Müslümanlar oynayacak bolup bizi sevbilen, bizi imanımız var, bizi divay diyeler. Ol Yahudların arasına vararlarını biz sevbilen diyeler. Huday olan cevabını verir. Ve yamudduhum fi tuğyanihim ya'mahun. Onlar sergerdan, onlar zindigisinin manasını bilmeni, lezzetini bilmeni, yönü anta olup şolar oklak koyduğun Huday Teala hadir şu dünyada da deyiptir. Ahirki ayan manasını neydeyin? Ulaikellezine işteravuz-zalâlete bil-huda. Olar necre ak yolu koyup da ağmağı allala fema rabihat ticaratuhum ve ma kanu muhtedin. Olar etyen ticaretine hayırlanmadılar. Yani eden işlerine zirer çektiler. Necre ak yolu Allah Teala'nın yolunu koyup kafirliği allala zirer çektiler. Ak yolu girip bilmediler. Sure-i Bakara, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı 3. seffede şu ayeler var. Açıp görün, tercümeli Kur'an-ı Kerim'den gözlep görün. Yine bir ayan manasını aytacak, münafıkun mağarada, o hem üstünden geçecek. Nisa suresi 142. aya. Allah Teala'nın kelamı. Yankıyalı fakat tercümesini aytacak, o hem geçecek üstünden. المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Allah'ın kelamı. Tercüme neydi? İnnel münafıkîne
yuhadi'unallaha münafıklar Hudaýy alaya maqadiyalar ve huve khadi'uhum Hudaý olan edýän işiniň cezasyny berjek ve izâ qâmû ilas-salati namaza gaşyn turallarına qâmû kusala yalta bolup turýarlar şol münafıklar ýöne barmasa musulmanlar gurrun etjek diýip şondan çyrym barýarlar yuraunan nasa halqa görünjek bolup ولا يذكرون الله خلوت الله ديميالر خلوت خداي ديميالر öz aralarını Hudaý agzamalladan illa qalila bir adamlaryň arasynda yalandan Allah diýerler. Hudaýyň kelamı. Fakat manasy terjemesini aýtdym. Ýene bir terjemesini gaýta aýdyn. Ve ila qamu ila salati namaza gaşyn şol münafıklar turallarına qamu kusala yalta bolup turýarlar. Geregimizde de halk okymasa biz de okuyjak däl. Halk barýa diýip barýas. Ve la yezkurunallaha Allah diýmeýärler illa qalila fakat azajyk wagt ýöne adamlar iştiqar Hudaý diýen şik bolýar diýipdir. Allah'ın kelamy münafıklar tanyp bolmaýar, alamatlaryny aýtyp goýupdyr. Ta kıyamete çeli tamam evliya adamlar Hudaýdan dileýänmişlikler. Hudaýa men imanım kamil bolsun, münafıklardan hesap bolamaýyn diýip. Inha Bedir jeňinden soňra Resulullah jan görsele şewketi ba bir tohar kafirle yalandan iman getirdik diýip içinden kafir taşyndan musulman bilirdi bir azab bolup Resulullah'ın gapdandan döräpdirledi. Emma Mekke-i Mukarremeden bolan bir ýagdaý. Mekke-i Mukarremede Umayr diýip bir kafirin miri gawgulagasyn bir uzak bir qissalaň miri senetli urun hewre ders känçinne. Dersini barýan ýeriňizde özüňiz alyp gidip berýäliň. Umayr diýip bir adam birce yoldaşı bilen Safwan diýen adam bilen Hatim Kabeň ýanynda bölecik diýwar çykba. Kabeň gapdaldygyna şoň içinde bir iki jiw oturupdyr. Başga hiç kim ýokmuşdy. Oňam Umayr aýdypdyr. Men şu ogluň şoňmy gaýgat diýen bergin ma diýipdir. Ýoksa ogryň çäje baryp Medinäge baryp meňe oglum esir, şoň ogly esirmişdi. Musulmanlaryň elinde. Meňe oglum esir diýip bahane bilen ogryň çäje Muhammedin gapdaldygyna baryp öldürip gaýtjak, terror etjek diýipdir. Ýöne şu ogluň şoňmy gaýgat diýen oham ýöne şu ogluň şoňmyň iyi biçkisini bir boýnalsa men ograjak şu mahalla diýipdir. Oham bolay diýipdir, men malym mülküm kän diýipdir. Men özüm boýnalýan diýipdir. Sen gitjek bolsaň gida diýipdir. Ogluň şoňda gaýgatmy bergileňde özüm boýnalýan diýipdir. Men janymdan geçjek diýipdir ýa Umayr. Etjegi men tutup öldürerli diýip oham kılıcı varmış. Kılıcını yaxşı keskir edip ucunu da yaxşı semmi edip Medine-i Munawwara gaşyn uğratdyr. Fa inna li fihim illatan ibni asirun fi aydihim. Men delilim ma diýipdir. Yaxşı aňrygany girer men oglum esir, oglum marada şol Muhammed bilen gurrun etjek diýip ýakynlaryny diýipdir aleyhissalatu vesselam. Onna hiç kime aýtmaryn diýipdir. Fattum alayya şa'ni ve şa'nak. Ikimiň arasynda gurrun adam ýanyna aýtma men ogradym diýipdir. Medine-i Munawwaraga gelipdir. Hatta qadima al-Madinata al-Munawwara. Fabaynama Umar al-Faruq fi nafarin min al-muslimin. Medine-i Munawwaraga gelip Resulullah janyň mescidiniň ýanyna atyndan ýa diýetinden düşüp ýanky kafir daňtuqa Hazrat Umar görtdir ýanky Umayr diýen baryp Resulullahny öldürjek bolup duran kafiri. Hazrat Umar gözläpdir, aýdypdyr: "Hazal kalb aduwullah Umayr ma jaa illa li şerrin." Hazrat Umar aýdypdyr: "Şoň gelişimen gözüme ýokana, gowdatdan sürim gelmelär şo" diýipdir. Hudaý Taala ýüregine goýupdyr. Şi itin gelişi hazal kalb aduwullah, şi it Hudaýyň düşmany, şoň gelişi uğurda diýipdir. Baryp elinden tutup, kılıcından tutupdyr. Ýani sahabalara da aýtypdyr:
Ey sahabeler, Resulullah'ın yanına olun deyipdir. Şun gelişine men ananama fe innehu gayru ma'mun. Şun bolup dursa odan näl deyipdir. Şun yüzü gözün nursuz bolup qaranqılık yağya yüzünden deyipdir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aydıptır. Hazreti Ömer yortup barıp ya Nebiyallah hada aduvullah Umeyr qad jaa mutawashshihan sayfahu. Kılıcında qınıp kafir yerli ya Resulullah näme ejada näme maslahat dämi deyipdir. Resulullah jan aydypdir fa adkhilhu alayya getir berik deyipdir. Getir berrek deyipdir. Hazreti Ömer elinden tutup kılıcından tutup Resulullah janın yanına getiripdir. Sahabalar da döwregünne. Peygamberimiz aydypdir. Arsilhu ya Ömer. Udunu ya Umeyr. Göwer deyipdir, zat degme deyipdir. Ey Mekke'den gelen kafir Umeyr, berrek gel men yakınjygymda tur deyipdir Resulullah jan. Onun Peygamberimiz aydypdir. Peygamberimizden önce el ayağı göwerilensen Resulullah'ın yanına gelip aydypdir. İnamu sabahan qawqlasın. İnamu sabahan. Assalamu aleykum dönünçak inamu sabahan. Ertiňiz hayırlı bolsun deyipdir Resulullah jana. Peygamberimiz aydypdir. İnamu sabahan dönünçak ey Umeyr, Allah Taala bile cennetin ehlinin salamını verdi. Bizim aramızda ertiň hayırlı bolsun. Assalamu aleykum ve rahmetullah'dan sonra aydylmaly deyipdir. İnamu sabahan ay salamany ördüňmi ya bir zat? Ondan önçek salam ortaaqly deyipdir. Hudaý Taala biz musulmanlar fiýledi, biri-birimde sataşamyzda Hudaýyň ady bolan salam aydylmaly deyipdir. Assalamu aleykum. Bissalam tahiyyati ahlil cenneh. Tahiyyati ahlil cenneh. Cennetin içindeki adamla biri-birine ziyaret edenlerine assalamu aleykum diýäler. Şonu Hudaý Taala bize şu dünýede berdi deyipdir. Bizinki o däl deyipdir. Evvel assalamu aleykum ve rahmetullah, soňra başga wurdyňlyň bolsa. Aham Peygamberim aýdypdyr. Fema jaa bika ya Umeyr. Dogryň aýt, näme çürim geldin deyipdir. Onu ol aýdypdyr. Men oglum siziň eliňizde esir şo barada geldim, gurrun etjek deyipdir. Şonu azad etseň ya falan şo barada gurrun etjek, gawlyk etseňiz. Peygamberimiz aýdypdyr. Fema balus sayfi. Kılıcı näme daqynyp geldin deyipdir. Onu ýöne alyp gaýtdym deyipdir. Ýöne kılıcıň elinden näme geljek deyipdir. Bir sahabalaryň döwreginde Jengi Bedirde kılıcıň elinden näme geldi deyipdir. Hiç de kılıcıň elinden zat gelmez ki ýöne geldim deyipdir. Aham Peygamberimiz gaýta sorapdyr. Usduqni mallezi ji'ta bih. Dogryň aýt, näme diýip geldin deyipdir. Odal gelişi Resulullah'ny öldürýän diýip gelýärdi da. Resulullah jan gaýta sorapdyr. Dogryň aýt, näme diýip geldin diýipdir. Ma ji'tu illa lidalik. Yo faqat oglumdan çürim geldim diýipdir. Aham Peygamberimiz joşup aýdypdyr. Bel qa'atta anta wa Safwan fil hajar. Alladyň diýipdir. Sen ol Safwan menen Hatimyň içinde Ka'baň ýanynda oturdyňyz. Bu ikiňiz gurrun etdiňiz. Sen aýtdyň men bergiyinmi ýoksa Muhammedi baryp öldürjek diýdiň. Ohamol Safwan aýtdy bergiňi ödüm boýnalayyn diýip aýtdy. Sen de bergiň boýnalsaň baryp Muhammedi öldüreýin diýip aýtdyň. Wallah hailun beyni we beyne zalik. Allah Taala sen menen etjek işiň arasyna düşdi etmeýän Hudaý Taala diýipdir. Wallahu Taala hailun beyneke we beyne zalik. O pus hyallar çykar kelläňden diýipdir. Allah Taala ijazet bermeýär sana bir iş etmäňi diýipdir. Umeyr kafir anta tanta olup aýdypdyr. Eşhedü enneke la Rasulullah. Men and etýän sen hak Allah'ın ýiberen peýgamberi sen. Biz ozal sana inanmardyk. Kur'an-ı Kerim okuýardyň. Beýik Allah'dan habarlary getirerdin, yalanlar diýerdik. Ya Resulallah, Allah bilen ant bolsun men şu wurruňymy fakat Safwany kimi wurruň etdik. Eger beýik Allah Taala sana habar bermese sen hiç ýerden bilmelär şu wurruňy diýipdir. Wallahi inni la a'lam anna ma ataka bihi huwa Allahu azza wa jalla. Huwa Allahu azza wa jalla. Hudaý sana habar bermese kim sana aýtmalsyn diýipdir. Elhamdülillah Hudaý men galbyma iman berdi diýipdir. O ham kelime-i şehadet aýtypdyr. Mümin musulman bolupdyr hakykatan. Resulullah jan 3 kep aýdypdyr.
İnşallah işteş 3 kefin sünne görürün öder. Fakkihu ahakum fi dinihi bir ve allimuhu el-Kur'an'el kerime ve atliku esirehu. Ey bir derman adam näme? Peygamberimiz aydypdyr. Bir dogonunuz musulman bolly. Awval din meselelerini öğredin deyipdir. Awval näme? Din meselelerini öğredin. İkilenci Kur'an-ı Kerim'e öğredin. Üçülenci bardan asirini azad edin deyipdir. Bir dogonunuzun asirini oğluna azad edin deyipdir. Aham ol Hazreti Ömer vallahi o da it bolup duran, necis bolup duran Ömer. Hazreti Ömer näme diye? Kılıcı bilen deslap gelenne gözüme doңuzdan necisrak bolup göründü diye. Emma iman kelimesini aydanna oğlumdan beter aziz bolup göründü bana diye. Yanca bana doңuzdan beter necis bolup göründü diye. Emma iman kelimesini aydandan soňra oğlumdan beter men gözüme şirin göründü diye. Süýüji göründü diye. İman kalbine yalhıllap duran görünüp duranla. Aham ol din meselelerini öğrenipdir. Kur'an-ı Kerim'de öğrenipdir. Esirini azat bollu da. Aham Resulullah canın yanına gelipdir. Ya Resulallah. Qawqula gasın. İnni kuntu cahiden ala itfa'i nurillahi azza ve celle. Ve kuntu şedidel adha limen kana ala dinillahi azza ve celle. Ya Resulallah. Men ol beter biderek adamdım. İslam'ın tersine kan zahmet çektim. Müslümanlara kan zarar yetirdim, ıza verdim deyipdir. Zın attılan ıza verip oturdum, ızalı keple bilen deyipdir. İnni din meselelerinden kan zat öğrendim. Kur'an-ı Kerim öğrendim. Bana icazet ver şu günahlarım yuvilmadan çüreyim. Qayta Mekke-i Mükerreme'ye varayım. Men şu kafirler dine gaşyň çağırayım. Belki bir näçe nefer men elim menen musulman bolsun. Musulman bolmasa da odal musulmanlara ıza berýärdim. Şu musulman bolýança inni zıň et başyndan sawulmaýyn şolaň diýipdir. Bana icazet ver men Mekke'ye gideýin diýipdir. Yüregim wujdanym narahat diýipdir. Günahlarym yuwulmadan çüreyim. Öňkü azalam, öňkü zähmetleriň beraberine inni dine zähmet çekeýin, kafirlaryň başyna düşeýin diýipdir. Bana icazet bersen diýipdir. فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم icazet ettir gidip ettir. İcazet ettir bari ediptir. Aham Mekke'ye Mükerreme'ye gaşyn gaýdypdyr. Mümin Müslüman Hazreti Ömer radıyallahu anh. Emma yankı iki kep. Üçülünce esirini azad edin deydi. Emma iki tane olaqan gudret kef aytdı Resulullah can. Ey mümin Müslüman oğullar. Yeni 10 daqiqa wagtym var. 10 daqiqaň içinde Resulullah'ın başga gurrunlerinden aýsama, ýarty galjak, nisfi galjak, ýarty indi kefte galjak. Şu iki kelimeň içinde bir esasy almal dersimiz var. Hudaý üçin hyzmatyňyza ýetireýin. Bir neçe edafarak bir meseleler hyzmatyňyza ýetireýin. Hudaý üçin sizde saklaň. Ýöne menne ýakşyca billaýliň aýtjak meselelem fakat Allah'ın kelamy bilen hukm. Hudaýa imany bar adam kabul edmeli bolýar. Dawasyz. Hudaýyň kelamy bilen. Resulullah can ýa-ni olara näme diýdi sahabalaryna? Müslüman mollaşyl adam fakkihu ahakum fi dinihi. Bir Müslüman doganynda din meselelerini düşündürün diýdi. Hudaýa imany bar adam Hudaýyň hükümlerini kabul etmeli bolýar. Din meselelerini öwredin diýipdir. Dehret nähil kılmaly. Gusul nähil etmeli. Üstü başyna hafedeýse nähil arasalamaly. Allah'ın azamatynyň beraberine namaz okuyacak bolsaň nähil okuymaly. Malyňdan garyp doganjyň hakkyn berjek bolsaň nähil bermeli. Ramazan ay arada tutacak bolanda meseleler nähilli, din meseleleri şula. Hac etjek bolýan, hajyň meseleleri nähilli. Öýlenjek bolýan nikah meseleleri nähilli. Erheleýiň wezifesi näme? Nikah meselesi. Muamele etjek bolýan muamelalyň meselesi nähilli.
ve Hudaý edmesin erheley oňuşmasa, erheleyin arasy açyljak bolsa, bagşlan talak mesele barjak bolsa, talagyň meselesi nähilli? Talak diýen näme? Resulullah'dan evvelin aydan kefişi. Ey Müslümanlar! Resulullah ediptir, evvel mesele öwredin, izinden Kur'an öwredin diýipdir. Fakkihu ahakum fi dinihi ve allimuhu el-Kur'an'el kerime. Evvel mesele öwredin. Dehret, namaz, zekat, arada, mamala, hemsayan haqqy, onun minin haqqy, erheleyin haqqy, hac mesele, tamam mesele öwredin. Meseleň bir uğrun bilenni ve allimuhu el-Kur'an, o ham Kur'an öwredin diýipdir. Namazyň meger özüniň tertibi ýokmy? Tertibi bar. Ine talak meselesini yüreğimiz yansada iyiliğinin içinde köpelipdi. Hudaýyň hükmünden şymahallor fursat bolupdy, hyzmatyna da ýetireýin. Bir erheley, nähilli erheley bolaya? Hudaýyň adyny tutup, Resulullah'ın sünneti diýip nikah gylýar, erheley bolýar. Şon çözýän zat näme? Talak diýip aýdylýan zat şon çözýär. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aydiye. فَاِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُهُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. Hud Allah-u Zülcelal'ın kelamı. Sure-i Bakara 230. ayet. Fakat tercümesini aytacak. فَاِنْ طَلَّقَهَا eger zenanasının 3. talağını berse فَلَا تَحِلُّ لَهُ inni erine o zenana halal değil min ba'du inni demmeylak hatta tenkiha zawjan gayra başka ere daqılmasa. Allah'ın kelamı. Men qaharma aytdım, men yeka aytdım, men şahidim yok, men mobilmen aytdım, men qorqujak bolup aytdım, ya men talan edip aytdım, men şuhuydan aytdım, men başka da diýdim, men talak diýemak, men oňa meňdeş bir kelime aytdım we falan aytdım. Hudaýyň kelamy ýörüýüm öli. Mümin musulman adam ine şuna diýäle meseleni bilmek. Aytjak bolýanym ey musulmanlar. Wagtiki ara açylmaly bolýa, hop zindagide de bolmaly da, äriň wezifesi gelmeli ulamalardan soramaly. Men denanam menen aýyrşak, men nähili talak bermeli. Hudaý maňa näme ýol aýdypdyr diýmeli. Resulullah maňa näme ýol aýdypdyr, men aýyrşak diýmeli. Halis ýoly Kur'an-ı Kerim'de baki şoň ýoly. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Allah'ın kelamı. Talağın yolunu aydıp berýär ki. Şuna diýäli din meselesini bilmek. Fakat dehret öwrenip nikah meselesinden habarsyz bolmaly. Talak meselesinden habarsyz bolmaly. O hamda inni näme diýe? Inni ahul molla mürajaat diýe. Ýa-da men bu zatda ben işim ýok diýe. 5 dagyga öňçek näme diýip, Hudaý näme diýär şu barada diýip soramýar. Äriň wezifesi bilmek. Lazım boyunna. Ýanky okuyan ayet 230-njy aýaty. Hud Allah'ın kelamı 231-nji aýatda Hudaý näme diýär? وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا. Allah'ın kelamı. Hudaýyň aýatyny maskara edamaň, talagy maskara tutunamaň diýär. Allah'ın kelamı ýanky okuýanym 230-njy, şu mahal okuýanymda 231-nji. Yani näme talagy maskara etmäň diýdigi? Yani şi. An İbn Abbas radıyallahu anh طلق رجل امرأته وهو يلعب فأنزل الله تعالى ولا تتخذوا آيات الله هزوا فألزمه رسول الله صلى الله عليه وسلم الطلاق كذا في الدر المنثور. رسول الله canın zamanına bir adam zenanasına talak deyipdir, şuhy etip. Oham Resulullah canın ýanyna gelipdir, men şuhy edip aýtdym deyipdir. Gülüşek bolup aýtdym deyipdir. Resulullah can durupdyr, şoňa näme hukm etmeli? Hudaý aýat diýipdir. "Wa la tattakhidhu ayatillahi huzwa." Talak şuhy edilmeli zat däl. Resulullah can boyunna lazım estir talak düşýär. Hudaý hukm etdi deyipdir. Allah'ın hukmu deyipdir. Şuma Allah aýtypdyr, onuň Hudaýyň hukmuny aýdyp. An İbn Abbas radıyallahu anhuma أنه جاء رجل فقال إني طلقت امرأتي 1000. قال 3 تحرمها عليك
ve bakiyatuhunna vizrun ittakhadta ayatillahi huzwa. Şu ummatın en dereni kim? İbn Abbas, Resulullah canın şagirdi. Şoň ýanynda bir adam gelipdir. Menden anamy 1000 talak diýdim, näme diýäň diýipdir. Üçüsü bilen sana haram bolýar diýipdir. Emma galanny Hudaýyň dinini maskar etdiň, Hudaý Taalaň beraberinde günahkar boldun diýipdir. Näme diýip üçden kan aýtýaň diýipdir. Hudaý Taala ýol goýmadym diýipdir. Bir däneden başlamallarmy diýipdir. Talagyň özüniň uğru ýokmy diýipdir. İttakhatta ayatillahi huzwa. 4, 5, 6 ya kan ya yerwön ya birdat diýsen Hudaýyň dinini maskar etdiň boldy diýipdir. İttakhatta ayatillahi huzwa. Din meselesini bilmek diýerler şuna. Resulullah jan aýtypdyr, awwal bardan din meselesini öwredin diýipdir. Ene din meseleler şula. Oy, bizere boljak bolsa bir topar adam kulak asyn. Bilen sirip, bu hususy ýaşuly sirip. Bizere bolsa kan zindigiyle mutalaşy bolar. Birazlar aýtmalar, Allah'ın hukmy edilmeler. Ey mümin, ey musulman, ey ýaşuly, ey bilim siriýän, sen aýt Allah'ın hukmyny basmyrak onu olançyklamada düşündirmelidi. Sen aýt jawallara öýlenmäkä düşündirmelidi. Sen aýt eger müň menen Hudaý haram diýen bolsa, talakdan soňra ýene ýaşalsa öýüň bereketi bolmazdy. Sen aýt talakdan soňra ewlat galsa başlaň welede zina bolardy. Musulman ahy sen ýaşuly, ulukwan adam, saç sakal agaran. Biratlar bölümünde kan zindigiyle mutalaşy bolar diýip, gaýtan bu ýoldan marýa la hawla we la kuvvete illa billah. Sen aýt, Allah'ın hukmyşy, kökül Kur'an-ı Kerimden diýip, açyp sähfe öňünde goýsunlar. Ha, Allah'ın hukmy, baýat ýürümeli bolar diýip. Allah'ın hukmy diýip, oglaň şoňda düşündirmelimin diýip, öýlenmäkä öwretmeli, öýlenenine öwretmeli. Sen aýtmaň ýoluny näme basymrak halka düşündirmäge. Kur'an-ı Kerim 2-nji parada, Sure-i Bakara'da 230-njy aýada açyk Allah aýdypdyr. Basır wurrun ýok ki, sen aýt bämin basymrak ýetirmeli. Sen ýaşulyman aýt, eger oň menen ýene ýaşasala öýüň bereketi bolmazdy. Sen aýt oň menen ewlat garda biderek bolardy. Sen aýt kıyamet meselesi agyr bolardy. Bilen sirýän adamyňa ýolşy, ýaşuly boljak adamyňa ýolşy. Hudaýyň hukmyna gaşyn kömekleşmelik. Ine din meselesini bilmek. Güne sual gelýär şu meselede. Näme diýip talak bermekkä sual gelmeýär. Ahunza men ýolum näme? Hudaý näme diýdi? Huzuri gel Allah Taalaň aýatyny kökedeýdi. Resulullah'ın senetli wurrunlaryny kökedeýdi. Ine şişili ýol bilen açylyşyp bilýän adyda talak şonda. Emma haçan düşündüm soňra soraýa. Bir iki meselesini aýdyň. Bir wagtda Hudaýyň hukmyşyla bir topar adamlara özü waswasa. Hiç talak diýen akdym. Denanasyny gowjak gadym, gowan akdym. Ýöni öz içinden waswasa zor şonu diýen ýaly. Diýdim qadiýe, hey agzyna geläjek ýanak. Ay şu gellim kan zor narahat. Hiç narahat bolup ýörmesin. Waswasa bilen, şek bilen talak mutlaka düşmeýär. Arkaýyn boldy. Bada'iga sana'iga. Fiqh Hanefi hukmyşy. Waswasa bolup ýörme. Aýdan akdämi? Aýdarsyň qadiýan ýüreňe düşüp barýar, diline geläjek ýanak, gellim qadiýan, oň menen fikrin rahat bolsun. Şeytan ýüreňe oklap oturandyr. Ýene bir meselesini aýdyn, oňsaň gurrungyna girdik. Zenanasyna aýdypdyr. Talagyň bererin ha sen diýipdir. Günne de aýdypdyr. Myň menen talak düşmeýär. Bererin ha, ay bererin ha talagyň diýip gelipdir, oň menen talak da düşmeýär. Be her hal, müň gurrungyna kän girmäýin. Resulullah jan aýdypdyr. Evvel bardan din meselesini öwredin diýipdir. Näforum daşnar assalamu aleyk. Näforum içiňar assalamu aleyk. Näforum erhelilik meseleler ýörýmeli. Näforum Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine meseleler ýörýmeli. Nähili himsaye bilen öz araňdaky meseleler ýörýmeli. Enatı erheliň arasynda bir adam aýrylanyp bölmeli meseleler nähili ýörýmeli. Şuna diýerli din meseleleri. Din Allah'ın hukmları.
Hudaýyň hükümleri. Mümin musulman adam. Ey musulman, ýeközüňde ýeriň ýüzünde musulman bolup galsaň, Allahyň hükmüni et, gönenörsiň, bereketde ýaşarsyň, izzetde ýaşarsyň. Döwrüň özletde, soňra Hudaýa ýeke sataşagyny ýadymyzdan çykaramaylyň. Resulullah'ın ikilenci sözünü bir dakikada tamam edeyim inşallah tamam. İkilenci din meselesini öwredin, Kur'an-ı Kerim'de öwredin dipdir. Allah'ın kelamını, öýdäki taqçadäki Kur'an-ı Kerim, Hudaýyň kelamy öwredin dipdir. Biz de öwreneliň. Resulullah janyň dugasyndan näme diýenmişdi? En tec'alal Kur'ana rabi'a qalbi ve jala'a husni ve nura basari ve zahaba hammi. Hudaýyň dergasyndan dileýänmişdik. Bize de öwredipdir Resulullah jan. Hudaýa Kur'an-ı Kerim'i men ýüregimiň ýazy bolsun, bahary bolsun. Kur'an men ýüregimiň ýazy bolsun diýenmişdik. Yani men ýüregim şoňa aşyn heves etip dursun. Şugullem ýad daşary çykanda naga tawaň açylýa. Hudaýa men şu Kur'ana baranda ýazy baran ýany howam açylsyn. Ýüregim açylsyn. Kur'an şu zirek bolsun maňa. Ve jala'a huzni men narahatymyň açylmagy bolsun. Ve nura basari men gözümiň nuru bolsun. Ve zahaba hammi dünya gaýgylar, ahiret gaýgylar, her gaýgy basyp duqa men Kur'an-ı Kerim okuyamda ýüregim giňip dursun. Ey bar Hudaýa diýip Resulullah Allah'dan dileýänmişdik. Kur'an maňa şu tüýsli bolsun diýip bizlerden sürim dersa. Yine bir däne Hudaý Taala da Kur'an-ı Kerim barada aýdýany wa iki çaýda fakat terjüme näden o hem teberrüken şonu tamam edeyim. Hudaý Taala aýdýar Sure-i Waqi'a 75-nji aýada. Ey musulman, Hudaý aýdýar: "Fala uqsimu bimawqi'in nujumi." Kafirlaryň aýdyşlary ýaly däl Kur'an. Hudaý aýdýar: "Uqsimu bimawqi'in nujumi." Milyardyha ýyldyzlaryň dogup batşy bilen and içýän diýipdir Hudaý Taala. "Ve innehu laqasamun law ta'lamuna azim." Hudaý aýdýar: "Ey musulmanlar, men içip duran andym ulukhan and diýär." Näme and içýär Allah Taala? "İnnehu laqur'anun kerim." Şeýüňizdäki taqçadäki Kur'an-ı Kerim heýwer silgly Kur'anlar. Fi kitabin maknun. Lawhul mahfuzda la yamassuhu illa al-mutahharun. Tamam pak ve munezzeh feriştelerin elidiye başadat degen akdittir. Onu şeytan marsın, jin marsın, bar şıvırdat barıp da kaçtırır yanak, yağday yoktur hiç zadın. La yamassuhu illa al-mutahharun. Pakça feriştelerin eli bilen zaylaglı ve yeri de iğnenle şeytik gelip. Zay yoktur ona. Şeytan koşulsun, kaçsın, sözünü oklasın içine. Hiç. Allah Taala aýdýamynda. Kur'an-ı Kerim marada näzire okuyjak bolsaňyz, näzire ökde boljak bolsaňyz, näzire özüňiz teşviklanan bolsaňyz we näzire ýat tutup içine girjek bolsaňyz, ola Allah'ın kelamy, o da Resulullah'ın sözi hyzmatyňyza ýetirdik. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. Allah Taala yüzümüzi we kalbimizi nuri imandan dolu etsin. Hudaý Taala din bernamasy, Allah'ın hükmüni menen ýörtmek nesip etsin. Hudaý Taala erhileyin arasında agdy birlik, ulfet, mehabbet, qahar yutmak bersin jahan Hudaýa. Hudaý Taala hoş ahlaklyk bersin musulmanlara. Hudaý Taala öýlenip bilmeýänlere de izdivac halal ýol bilen nesip etsin inşallah. Mariz dogullamda şafa bersin. Gözleýänlere de Allah Taala kuwat bersin. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, başga müşkilli dogullar, pak Allah hemmelerine ýar bolup asan etsin inşallah. Doganjyklarynyň arasynda en ata ogul gyz, gelin gaýnynyň arasynda Allah Taala ulfet, mehabbet, sıhhat, salamet bersin inşallah. Bir alhamdulillah kul huvallah. Suriye Falaq we Nas hoş okuýaýyn. Ötelleriň ruhuna bagş etip inşallah il we watanymda doga eder. Okuýberim.